بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkymız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolan, eýemiz bolan Allah tebaraka we taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman dogullar. 69-njy ady El-Qadir Celle Celaluhu, 70-nji atda El-Muqtedir Celle Celaluhu. Ozal El-Qahhar diýen adyny, El-Qawi diýen adyny mufassal geçdi. El-Qadir diýdigi başarýan Hudaý Taala. El-Muqtedir diýdigi beter başarýan Hudaý Taala diýdi. Qur'an'da kän gelýär. Kul huvel qadiru ala en yeb'atha aleykum azaban min fawqikum ya innehu ala raj'ihi laqadir. Ya ve kana Allahu ala kulli şeyin muqtedira. Peygamberimizin hadisinde de gelýär. Bir adam gelipdir, ya Resulallah, sen aýtýaň diýipdir, kıyamet günü bolanda Hudaý Taala kafirleri başaşak görütjek diýen. Necere başaşak yürüýmelişi kafir diýipdir. Peygamberimiz diýär: "Ellezî emşâhu ala rijleyhi qadirun ala en yemşiyehu ala vejhi." Dünyada ayağının üstünde gördüp bilýän Hudaý tebarek we taala kıyamet günü bolanda başaşak da yürütmeklige qadirdir, başarýandyr diýip aýtdy. Gözden irada eylegeç hallaq alem her işini bol diýdi, boldy oşol dem. Ne esse erki bar o kudreti bar, qoli birle yaratdi diýme zinhar. Necre zindegimize getirmeli. Hudaý Taala sana maňa da bir kudret beripdir. El-Qadir başarýan Hudaý Taala, kudretli Hudaý Taala, El-Muqtedir beter güýçli Hudaý Taala, mal taýdan, maqam taýdan ya beýleki zatlardan bir kudreti beripdir. Şu kudreti Hudaý Taalaň mahlugyny peýda bermekde harjat. Mazlumyň hakyny everme bolar. Emma olara tehdit bolup düşmesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "İnnallaha la yuqaddisu ummatan la yu'khadhu liz-za'if fihim haqqan." Bir ummat, bir taifada mazlum adam, zayıf adamın haqqı everilmeyen bolsa Hudaý Taala ol taifany arasy etmer diýipdir. İhtiramly etmer, fiýlik bermer diýipdir. Bu atlyňda hasyýatynyň bir adam çyndan zulmedilip duran bolsa, düşmenimden nejat tafaýynlysa 2 rekat namaz okyp 100 gözek ya qadir diýse Hudaý Taala basymlykda nejat berer diýip aýtdy. Emma El-Muqtedir adynyň da hasyýatynyň bir adam nahaq zynnana giren bolsa, şonu ýatjak wagtynda ya muqtedir diýip 20 gözek aýtsa, basymlykda zindandan azat bolar diýipdir. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günahını geçtin. Hemmemizi bu dünyada abiray, ahirinde iman, ahiretde behişt-i cavidan nasip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.